Esselamu aleyküm taparağa, esselamu aleyküm vatandaşlar. Aleyküm Halmurat. Selamun aleyküm vatandaşlar. Buyur Halmurat. Taparağa sağlık kurgurluk mu? İki şunları görüşüp bilemler. İş katken yetişip oranak işladı. Ovo, işe diyen başka da eli yetene o Halmurat. Şeyler hak oluyor bu. Taparağa, yeme yurdun içinden sonra gelen haberler hiçbir hoş haber değiller. Hem mesela sonra kaygılı aladalı, kovsalılı haberler sonra koronavirüs vardı. Esasen halkın aladası düğün menü çıkışımda ömün aydıp verdim adamlar. Mesela çarjong esasy keselhanasyň ähli personalyny, lokmanlaryny, maşlat sanitarlaryny şol hemmejini 28 güllap karantina oturdukdyr. 14 güne olar özleri şol personal daşyndan gelýän hassalar bejermeli. Koronaviruslyň soň 14 günden özlerini seretdirmeli. Ýokşupmy özlerini ýa ýok. Şol 28 güniň ählisinden öz hasabyny olar iyi biçmeli. Keselhananyň içinden kıymeden. Stalovoyda, naharhanada. Maskalarına şöyle özler satın almalı. Ama halk yazıya şöyle yankı gelip giden komisya var. Bütün dünya sağlığı saklayış koruması. Şulara $1,5 milyon şöyle medisin enzamlarını koyup gidiptirler soğukta. Maska, elinmaz şulara yazar. Şimdi şuların doktorluğun özler satın almalı. Yine olu yağdığı bir. Şimdi marada hani şu mahal institutda ediş egzamenine 10 adam olmalı. Şu adamlar kim gelipdir? Aşgabatdan gelmeli 3 tane Moğolum. 3'üden yol barlığını, 3'üden yankı parazitler rezultat veripdir yani. Ara barıptırlar olur. Ava barıptırlar Mario, marada son barazlarını yan parazitler Aşgabattan ertipdirler de yan o keselota. Yine şular ya adamların duruşunu şehrin içi çadır. Her kvartallı şol ön kıymet mikrayolun içinden zaylan arasında boş yerde o toy çadırları kurulayan bolsa niye çadırları ayrılan ağa. Bugün ne buna aşağı adamlar şular ya Allah yine. Ağrıya deydi aşağı. Maşallah keseller bedelle var. Gidip özleri idine dolanmadıkları var. Hosarını tapıp bilmem bize yük tutup oturan adamlarım var. Adamla zanga diye giyeceğini sapara, yurdun içinden çekinip oturmaklar. Ay diyalı öz derdini yağdayın. Bir halka yatırın deyip berdaki yurdun daşınmak halkın halkara cemiyetçinin bilmegini kayiş edip yani. Biz berde ölüp bitip bariyaz, hükümetten kömek yok. Biz biliyaz yolun yapıktığını, sizin bir yalaş oturanınız, yani onu da bilsiller belki bize kömek eden tapılır diyor. Yine yağdaylar kıyıska çaysa şulardan var sapara, siz ne yapmayı verecek bu mesele var. Halmurat, şu Türkmenistan'da tekstil fabrikaları var da. Şolun bir neçeti yankı mask üçün, yankı deme zaşitli halat üçün çıkarılan tıkanlarını Türkmenistan'ın içine değerlen daşına tatıyorlar. Türkiye öbeyleki devletleri. Valutada midine gelen o. Halkam kırılıp yatır. Ola bir ikinciden 95. yıl doğulan yiğitleri periferiyede, Aşgabat'ta değil, udok yerlerde ne Oktyabrskiyň, köyünü Oktyabrskiyň ay ve uğrundan başlap o kuşkuyun kalaymoruna çenli murgap yol öten fotoğraflardaki yankı in aktif neme de o 95. yıl doğulan oldu 30 yaşında karılık. O adamlar da in aktif. Şoları privivke diyorlar diye. Pagalovna. O ne hemen privivke? Onu maydan okur. Yankı koronavirüsün karşısına diyen oldular. Olur yalak privivken tek hiç yerde tesir geçen yeri yok. Ya bizim halkımızın üstüne tesir geçiriyorlar. O. Nemen haişim şu nemeleri neme okulu diyenlerini tuğrotunu nemesini iyi versinler. Onun bizim lukmanlarımızda da hayiş yetmeyen şu ispitatilin neme üçün edilen olsa bizim nemelerimiz
halkımız bir ispitatilin poligonu näle? Bu adamları ýöne hiç satçyda görenoklar bular. Bu näheýlek bir döwlet düşünjesi bolýar bu Halmurat. Ben şu atlara gaty geň alýanna. Ondan şuň biri jaň edip aýdýa 11-nji ýyl 7-nji iýulda bolan zrif wada patlama bilmeýän töwür onu ýaragsykladyň. Awa. Şu patlanny 100'den göbürek adam diýär ýöne ceset neme bolup ýatyr diýär da ýöne ýani mesarup bolup. Ol sadyklar zatlar bar töwürüňe o taýdak çağalanda kelletini oporanlaryny çenli wat diýär. O ne onu ýani bolly diýip halka aýtdylar. Ne bir trawur ılan etdiler. O ne olara bir kompensasiýa berdiler. Gaýtam gorkudyp tezini çykarmalylar. Dip o jaýlar zatlary howa uçanlarym bakenden deperýetenlerim ken. Ne olara kompensasiýa. Onuň ol etkerimiz öldü. 20 sana etker granitsa. Ne olar barada bir zat. Halmurat telefonlar goýjak gel bular. Hani varlarına sapara. Bağışlan bunu yapaýmasak ne şonnalyk Halmurat bizim halkymız bir türlük adamça da görlenok. Bu hökümet diýlenin 60% halkın ýurdu terk edip gitdi de. Onu da yerine oturup bilýär da gitmeliler ömüdünok. Bu näýilek düşünje bolýar. Men şu zatlara düşünüp bilemok da. Onun daşından içinden yankı adamların ünsünü düğünden başka dağda çekkerler de. 100. derecedeki soruları çekkerler. Ne bir Mart ayına, April ayına ne açıda parçık edip ne ağaçlık oluyor. O iyicengide yakın. Son ne yerli etraf, vilayet, yol başçıları cevapkar şu zatlara, devlet, hükümet cevapkardır şu zatlara. Önümüzde geliye deyip ayttık. Şu koronavirüsün halkı kıracağını ayttık. Şu ýagdaýyň boljagyny ayttık. Kimin cevapkardyklerini ayttık. Şu bolmasa ne jogaby sizedir deyip. Günäsi sizedir deyip ayttık. Şonu ýatlayan adam barmy şu daşynyň içinde Halmurat? Yok. O indi ölüye näme diýe ağaç deyip ağla ýykly diýerler de. Ýöne ne şu wat terhede maçdy, tenem çağırdı, gelin diýdiler. Dem doktorluň taýinmi? Şolara kömek ederýärler. He? Hey birleştirip bilen demeň barmy? Üýşürip doktor ýa şu. Ya şu iqtisadiýatyny ýerti düzederýärlik ekibiň barmy? Şu zatlaryň gurrun edýän adam barmy? Hey daşynyň içinde. Nämen gurrun edýärler şunları diňläp gör. Onuň näme üçin edilýär? Halky manipulir etmek üçin edilýär. O siz nämen hatalyny manipulir edýän halk bilen? Halkda da oýunjak mı? O düşünjesiz, aňsyz galdy. 90%. Onuň siz şolaň aňy bilen oýnamalymysyz? Maksat näme? O biri pasportunu çarşıracak, biri nämetini çarşıracak. Maksat näme? Maksat, düýp maksat. Halkyňa kömek etmeli orada, şu wagt onu ustaýda sen taýinlik görmeli. Hökümetiň urmaly. Şoňa o ýanky iqtisadi, meditsin, sotsial kömek berýärlik ekipleň bolmaly. Bilýän, düşünýän, iş edip biljek. Ýöne eline baýdagal gyýryp ýörenim bilen o zatlar düzelen o. Açdylar da näme? Terhede başladılar, tedip çağırdılar hemme. Gelin diýdiler. Näme etjek bar? Bokunda oýnar ýörersiň da ýene şundan.
Şu zatları adamdan kellesi işler yok mu? Men apasistanyer, men padistanyer, men gör, men neher, men jurnalist, bana soğuruma cevap vermeliler. Ne bil, şu zatlar birini uğraştıracak oluyorlar da. Ne? Halmurat, yağda şu. Ol, yankı, soğudu etmeyen adamların bulunuyorlar. O birini, bitir edenler basıptırlar, saklaptırlar, şunu boşatma olmuşsun hemdek. O boşatmada onlar boşmuşsun, öyle adamlar. Biz halk diye. Adatlığın cevapkarçılığı vardır Halmurat. Demokratiyanın cevapkarçılığı vardır. Söz adatlığının cevapkarçılığı vardır. O cevapkarçılığı yani kadalı kanunlu işleme için o kanun olmalıdır. O kanunu gödevçülük eden kurumatı olmalıdır. Onun söz adatlı uygulayan adamın cevapkarçılığı belli olmalıdır. Medyanın üstünde de cevapkarçılığı vardır. Bağdığına öyleni yalan yaşır gürlep, onun adamlar manipüle edip görmeye hiç kimin hakkı yoktur. Söz adatlı bolunludur. Ya da ne parti diyorlardı. O siyasi partiler oyuncu düzgün olmalı, kanun olmalı. Yani onu gödevçülük eden bir kuruma olmalı. Onun düzgün olmalı, nemesi olmalı. Cevapkarçılığım olmalı. Yani şu zatları yetmensiz. O ben demokratiya deyip istedik zaten edip görmeli diyelim atıyor var. Ne ben yeni de burada paraydı yani. Halmurat ne Şveç'te çağılan okuyuyor. 5. 6. 7. klaslarda öğretiliyordu. Adamları ne aylak manipüler ediliyor. Ne beynini yıkalıyor. Ne biz üniversite kutorun adamlarımız şu zatları bilen nokta ödüm şu demeni priyomları ulanı oturuyorlar ödüm. O bizim şkolumuzda, mekteplerimizde halkımız bunu okudulmadı. Bilgeçini okudulmadı. Yani sen şunu ulanmalı mı? Bu cinayetten mi? Ödüm birinin interviewsunu alıp yarısın parçasını kesip gerek geldi ulanıp esası yerini kesin çıkaran oklar. Yani onu kabul ettiriyorlar da çünkü o hemen medyan manipülatif priyomları hem o akılliyetten adam görüyor. Yani 90% biz onu akılım yetirok da. Şu an alıp göründürüm var. Onu birleşin ağzı bir olun diyorlar da. Şu sözü ulanın adamdan ben şüphelenen de Halmurat. Ben kaptanıma provokatör bilen yani niyeti başka da bolan adam bilen ne hem düşünemedeyim. Bir stolun başına geçip oturayım. Ödün kim diyenden emma. Sen kimdiğini işin bilen görüyorsun, o dilin bilen ne? Diplomun bilen hem değil. İş etsen halkım iyiliğine de düşüyor. O manipülatif demeler bilen de gidecek yerin yeri Tamarhana'dan ağrık geçmelerle. Ne biz görüp göründü adımız Halmurat'ına günde demet görse. Yüzlerce zan edip o eydiydi bu beydiydi. Canlar şu. Mana da şu. Onun esası işten bizim hem bir enerjimizi şoları demetecek oluyorlar da. Biz iyi iş edip diyoruz. Biz o dağıtlar bile iyi işimiz yok. Bizim enerjimizi o dağıtlara hasarp edecek nememiz de yok. Ne hüvvetimiz var, ne nememiz var. İyi iş değilen, ne şu tayın sonu açılmalı. Gidecek yerleri yok. Hükümetten de yok. Ya kaçıptır. Kaçmasa da kaçandan o değil. Yok. Ortada yok da hükümet. Yani inertiyesi boyunca şu karantina mekanizm var. Şoları işleyedi. Ya demek yok hükümet yok şu karantina mekanizm demesinden. Yok. Sen o prezidentin bolonu bolmanı hiç tehir emeden o kendine. Şu yağda ya.
Ne o görünüp da. Yok olanla da şunun alak, var olanla da şunun alak da. Şu gidişi de. Çok karatil mekanizm demedi ya da yürü diyene kendine. Ne? Doğru sapara aydan rahatlandım. Demesi canı ödeni şol yankı diyen rahatlandım neticesi olmak için bir pozitif bir zatlar çözülmek için hemen işlemek gerekti. Yonu boş vurumdan peyda yok. Biz aydıp verdik, açıp verdik. Şunun için hükümetin eden cenayetini ağıtları bilen tutup verdik. Şul adamlar cenayetka. Şular varada bir soru edip, şular varada arda yazıp ya şular varada ala edip bir ara alıp bir maslahatlaşan adamlarım yoktu. Gerek gal yani näme birinin pulunu tanıyan adamı kim men şonu düşünüp bilemek. Sebäp biz onu halka informasiya diýip berýär bilmek üçin. Halkara jemgyýete indi olar aňyrlygyny halkara guramalaryň üstünden suwda taýýarlar. Bu gidip ýatan proses bir günüň, bir aýyň, bir ýylyň işi. Adamlar pikir etdiň ertip bir ogurlarda adam getirip döwletiň gaznasyna taýýarmak hadi. Yok, bunlar gidip yatan prosedurlu işler var da edilmeli. Ol bir, indi yanşal aytdyňyz da şonun açylaryna da ýurtda näme edip bolsa, yani lokmalar var edi. Ýurdun içinden gelýän habar, günne günaş. Bejermäge lokman ýetanak, saparak. Şol sanitarlaryň lokman hökmüni ulanyp berýär, şoň derejesinde. Şap olardan kesellep ölüp yatan hayzi ya şol näde keselliň ýanyna barmalygyny bilmän gorkup oturarlar bar. Şoň üçin biz eger şumal kömek aljak bolsak bir ýerden ya bir berejege mordyny humanitar katastrofada durunlygymyzy biz düşünürmeli millet bol. Şoň aladasyny etmeli. Eger daşynyň bir zat kömek etdirjek bolsak üçin wraçlara gelmeli bolsa, lokmalar meselem. Ya başga ýene de medisina imjanlary geljek bolsa. Özümiziň kina dünýä satyp otyr. Özümizde öňe şol medisina daşyndanam hiç kim bize getirenim hani ýene-de halka satyp otyr. Dogrudanam genosit halky gyryp otyr olar. Nädip meselem çözmeli. Adamlar şu zatlyk üstüne oturup işlemeli. Ünnäkileri aydın diye sana şunu ýene de bir kartograma taýýarladyk. Özleri nädip alyp barmaly, nädip goramaly. Yok diýenmidi eden adamlar hani banklaryň, magazylaryň ýön gyrlyşyp bolar ýalylar onu kesellemez bu adam. Halmurat, yani şu da atlan boljogyny gerek men bir gedegim däl. Näçe nemedip şu dikkatlerini çektirip gaýtalap aýtdyk da. Onun günäsiniň kimin üstüne galjagyny aýtdyk. Ne şugun şolun öýlerine de bu ajal baran bolmaly. Köpsüň. Bu normalde ertir var. Bundan gutuluş yok, bu dermanam yok. O doktorları barwam görmän öýüňizde suw için o yankı imbir var. Şonu ýağ bilen garyp suw nemedip için bu dermanı yok. Ukolum ettirip görmän. Ukol edip canlı alan var mı? Den şonu bir sorak görün. Ukol bir galan var. Mene esitmedim. Ýöne şol bar aketdi ukol urdular ol bir sagatdan gelin alyp gidin ýarym günden soň gelin alyp gidin şey diýerler diýär jesedini. Alyp gidin hem diýene gelin barýarlar ene sizin jesedini selofan paketli alyp gidýärler bonumçylygy onum şo adam ýok wagtda gidýärler diýär adam görmeli. Onun bir prosedurasy bolmaly. Halmurat ol yankı o benäňem ya soňda ýaýrap bilmegem mümkün ne o keseniň. Onu nemede İtalya'da yakyadılar. Yani Şwedlerim yakyam kanyanne. O İtalyanlara yakya olur. Tawit bilen akıdıp so krematoriyada yakya basta yazdılar da so yurt içindeki bir welayetin krematoriyası pes yakyan pes yetişene beýle welayetlere akıdıp so taýda yakylýardy. Hep o keselsen ýerde geçti birden ýokuşmagy mümkün, nätäzeden çykyp. O patletýäsi bolmagy mümkün. Şu keseliň soňy näme bilen gutorjagyny bilýän adam ýok. O ılma intaq o düýüne ýeten o.
Ýöne käbir zatlary prognoz edýärler. Olam gowdar. Owa. Buň esasy nemesi şol kontaktlary azaldyp, birek ýokuşmasyny azaldyp, şeýdip ýeňilýärdi. Bu adamsyz ýaşap bilen ok, şol kontakt bolmasa nemede daşarda bolanlarda 3-4 günden soň ölýär, ýa eşikde zatda bolanlarda 5-6 günden ölýär. Bu adamyň içine düşmese ýaşap bilen ok diýerler-de. Men demem şu nemelerden dinleyenler, şu konsultasiya berýänlerden. Şoň üçin hem şonu agrany içinde diýerler. Adamlary ýanky öýlerinden çykma diýerler. Olary öýünden çykmansa on bolar otaýda az ölmeliler. Onun servisi var, iýje işçegi var. Onu bir topar zatlar var. Bu gurumaçylygyny hökümet etmeli. Bunu media bilen etmeli. Ol hemdekşe ýeke aýdyp et bolany bu zatlar. O televizor, internet diýje ünlü şunu adamlara berip durmaly. Düşünürip durmaly. Düşündürüp durmaly. Onun haýsy regiony bar, şotaýak barmaly. Şolar ýalyk bir topar zat bar bu. Bunu diýen adam ýok, halburat. Yani şo zatlar talap eden oklar, ýöne gyýryp böler. Bir gyýyraňyzda da bir yankı maksadyňyzy dogry aýdyň. O talabyňyz hem şoňa görä bolmaly. Näme üçin halka düşündiren ok diýimde ok da biz. Ýöne ölýänini aýdýas, şo taýda erbetdigini aýdýas. O halkyň gyrylýanlygyny aýdýas. Ýöne hökümetiň bir etmeli işleri var. Şo näme üçin eden ok? Hanmyň ministri ýörüýdi. Hanmyň gidip ýatan bir otursalar haw. Egni akalatly näçe 10 miňlerçe adam bar Türkmenistanda. Näme şonuň bir çık edip aýdanak adamlar biziň ýagdaýymyz gata agyr millet gyrlyp durdy. Biýeke biraz egni halatly çykyş edip halkyň öňüne aýdan ýeri ýok ýa bize uğradan da diýär. Hemmejik zat ene ýorganyň aşagynda. Öllüde İlat mert bolup çykdy. Ýazyp otylar en adyny, familiýasyny, kim gitdi, Hasan gitdi, näme bolsa, çekip çıdardan has çöpler gelýär, bir maşgaladan bir näçe adam ýok bolany bar. Halburat şonu gidläp ýörenleň ojagyna düşýär şu ýat demek. Düşüp durdy. Bu. O şo gorkudyp ýörenleň ojagyna düşýär. Mana şoň habara garaýbynyň bundan gutuljak demesi ýok. Yankı ýagdaý şular ýaly kavos bolsa, yankı oçurlar, basaşyk nemeler. Şuň gelen habara görä, şol ýegerleriniň biri magyry ýatyr diýär. Aşabat. Elbetde baý gary saýgyrany hemme kişi ýokuşýar kesel. Ne? Şolar ýa bolmasa para şu ýerde gutural şuurlukçu. Bolýar Almurat. Bolýar. Adamlar ýene bir gede haýyş, men özümkide de şu aýdar, şu ýygyňyzda galarlardan bir haýyş edin. Näde düşündirýän bolsaň, barmasylar. Şu bankda öňde soňda pul ýok. Näme üçin gece saat 3'te gidip danda gündüz okluň şu bankyň öňünde oturup turup adamlar bilen dıklaşyp akşama menemeller boş geldi. Şu taýda bir adam keselli bolsa 100 adam keselletçi ýani ýok. Yani hökümet iň bolmany şo problemany çözüp bilen ok. Bulan gazanan pula on berme borca. Beren aktı. Hökümet bolmasa kim pul bersin olur? Ýok, hökümet sapara. Hiç kim talap eden apany. Ölüp ýaty ýöne talap eden apy. Biz diýe bar ýani gülle şo da men bilen. Ene diýe agam diýe biziň öýümizde şunça adam bar, biz hemmemiz garşy diýe. Nira çykman bolsa çykany. Ýöne goňşulymyz aýdýar, janly şu da agdama bar, öwrüp men ýanymda diýme bar diýip gaçyp gidýär ýanymda. Ha, onka da barýança şeýle. Ha, şo da onun kömelip başlaýarsan ahyrsyň çydaman bize zannedyp aýdy. Aýdyp durkak etmedik zatyňyzda näde berdim kömek edin. Ýöne şol aýdylmazlar giýýäni biz oturda näçe bar ikimiz şol ýemede karantin maşyn. Cümmüşini atıyor söyle. Cümmüşini atıyor. Ýöne köçe çykdan maska eline 50 gora zady bar eline sawlap ýügen günni ozal 5 gezek ýügen bolsa gün 15 gezek ýügen. Özüne bir beýlekleri hem keselletdirmezlik üçin ýa ýokuşdy.
bir edilmeli işler var. Şuna medeniyet da halkımıza bankın ömrünü yaşlıydı men prosta polis bolanın surat alırdan aklar diýdi. Telefonu çıkarmalar cübünden bankta duran. Polisle seyredip dur. Öz kameraları bilen. Görüntü adam oýarlar diye şolary son işin ahyryny pul çıkarma ursat berýärler diýdi. Birazdan ýöne şolar uzaklygyň kimge eline telefonma şolar alýar diýdi. Ýoksa men alyp uğratjakdym diýip. Gidip ýatan mawat Leyli'nin mawzaleýine men çadym durmany diýdi. SSR'de ýaşaşym arşy. Aşawadyň Halmurat biziň wagtymy uturdy. Bolly ýaşalyň. Bolly sağ bolun, iyileşler, sağlıkda görüşelim. Sağ bolun, sağlıkda görüşelim. Sağ ol Halmurat.